canına değmez. Ey yaranlar, bir gayrat yigidim, müň yaman söz aýtsaň, canına değmez. Zınhar düşmän, namartlaryň goluny, öldürseň de ne hakkanına değmez. Söz bilmeseň, bilenini aýtmasaň, söz sözledip, söz aslyna yetmeseň, ýaý çekende dogry garap atmasaň, ol okuň nişanaň ýanyna değmez. Maltym uly, sözüň bilene sözdür. Bilmedik adama gur owazdyr. Adamlar, müň tümen iýdirseň azdyr. Bardyr adam,